Altınasır Öýjükli Aratnaşyk kärhanasynyň Liwap vilayatyndaky edarasynda müşterilere täze sim kartalaryň satylmagy besedildi. Şeýle-de kärhana öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmegi hem togtatdy. Kärhananyň Liwapdaky hünärmenleri munyň sebäplerini ýurtda aýnazar atly täze öýjükli aratnaşyk ulgamynyň işe girdilmegine garaşylýandygy bilen düşündirýärler. Munyň bilen bir wagtda ýurtda mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hem petegatçyar. Liwapdaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä, Altynasyryň vilayatyň administrasiw merkezi Türkmenabad şäherindäki edarasynda işleýän hünärmenler indi 2 ay bäri täze sim kartalaryň gelmeýändigini gurrun berdiler. Şeýle-de häzirki wagtda mobil telefonlarynda pul serişdesi gutaran müşterileriň aratnaşyk hyzmatlary ketilýär. Müşteriler mobil telefonlaryň gaýtadan işlemek üçin zeruri bolan pul serişdesini sim kartalaryna salyp bilmeýärler. Altynasyryň ofislerindäki resmiler bu ýagdaýlaryň sebäpleri barada ilaty resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne adatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan hünärmenleriň sözlerine görä, munyň sebäpleri ýurtda aýnadar atly täze öýjükli aratnaşyk ulgamynyň işe girdilmegine garaşylýandygy bilen baglanyşykly. Häzirki wagtda Altynasyryň dol ýapyljakdygy ýa-da onuň ygtyýarlyklarynyň täze aýnadar kampaniýasyna geçirilip adynyň üýtgediljekdigi barada gurrun edilýär. Ýolbaşçylar munyň şu ýylyň sentýabrynda garaşsyzlyk bayramynda belli boljakdygyny aýdýarlar diýip Altynasyryň efirde adynyň tutulmalygyny soran bir hünärmeni habarçymyza gurrun berdi. Belletek Altynasır ýurtda mobil hyzmatlaryny hödürleýän ýeketäk öýjükli aratnaşyk ulgam bolup, ol ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti görnüşindäki kärhanadyr. 2017-nji ýyla çenli ýurtda ýene bir has takygy MTS Türkmenistan mobil aratnaşyk operatory hyzmat edýärdi. Şol ýylyň tomsunda türkmen häkimetleri bu operatoryň ýurtda iş alyp barmak boýunça şertnamasynyň möhletini uzaltmakdan ýüze öwürdiler. Belletek aýnadar atly täze öýjükli aratnaşyk ulgamyny işe girdmegiň planlaşdyrylýandygy barada türkmen hökümeti we media serişdeleri ilkinji gerek şol döwür ýagny 2017-nji ýylyň 23-nji iýununda geçirilen hökümet mejlisinde gurrun gozapdylar. Şol mejliste türkmen hökümeti aýnadaryň Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň düzüminde döredilýändigini habar berdiler. Şonda adatlyň hökümete ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanda täze döredilýän mobil aratnaşyk ulgamynyň aýnadar adynyň Aýnabat we Nazar diýen adamlaryň atlaryndan alınýandygyny aýdypdy. Olar mobil bazaryna ýurdun prezidentiniň ýakyn töwerekleriniň goldagy esasynda erkin we kanuny bätleşik düzgünlerini bozmak bilen ýokardan ornaşdyrylýar diýip çeşmämiz belläpdi. Türkmen häkimetleri bu maglumaty häzir çenli ne tasdikladylar ne de inkar etdiler. Şondan bäri türkmen hökümeti we media serişdeleri bu täze mobil aratnaşyk ulgamy barada gurrun gozamadylar. Ýöne Altynasyryň Türkmenabatdaky edarasynyň hünärmenleri täze ulgamyň şu ýylyň sentýabrynda işe girdilmegine garaşylýandygyny aýdýarlar. Olar täze ulgamyň işe girdilmegi bilen vilayatdaky Altynasır kärhanasynyň işgärleriniň 50%-iniň işden boşadylmalydygy barada buýrugyň gelip gowşandygyny hem belleýärler. Häzir haýsy hünärmenleriň işde galmalydygy we kimleriň işden boşadylmalydygy öwrenilýär diýip Liwaply hünärmen aýtdy. Adatlyň baýdylanlar barada Altynasır öýjükli aratnaşyk kärhanasynyň we Türkmen aratnaşyk agentliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary netije bermedi. Altynasır kärhanasynyň öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmegi besedendigi barada adatlyň Aşgabatdaky habarçysy hem maglumat berýär. Onuň sözlerine görä sim kartasynda pul gutaran adamlar aratnaşyksyz we internetsiz galýarlar. Munyň bilen bir wagtda Liwapdaky we paýtagtdaky habarçylarymyz mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hiliniň pete gaçandygyny hem habar berýärler. Olaryň sözlerine görä aratnaşyk ýygyderli kesilýär. Sim kartadaky pulu barlamak hyzmaty we mobil hasaba doldurmak işlemeýär. Kärhananyň 88-88 belgi bilen karz alyp bolýan hyzmatlary hem eliterli däl. Internetiň tizligi hem öňküsünden de pete gaçdy. Bu ýagdaýlar indi bir ay bäri dowam edýär.
Altınasır Öýjükli Aratnaşyk Kärhanasy Türkmenistanyň Aratnaşyk ministrliginiň we Türkmen Telekom döwlet elektrik kompaniýasynyň kararlary esasında 2004-nji ýylyň iýun aýynyň 10-uny döredildi. Kärhana bütün dünýä Öýjükli Aratnaşyk Assosiasiýasynyň GSM standartynyň agdasy bolup, TMS 43802 indeksli belgisi esasında resmileşdirilýär.